S7 Airlines 2026 yılın mart ayından Novosibirsk-Ашхабад ugry boýunça gatnawlaryny açýar. S7 Airlines hava kompaniyasy Novosibirsk-Ашхабад täze ugry boýunça biletlerin satuwyny açdy. Uçuşlar hepdede bir ýerdik. Ol 2026 yılın 31 martyndan başlap amala aşyrylýar. Novosibirsk-Ашхабad gün ugry boýunça uçuş Talmachovo howa mendilinden saat 00:55'de uçup Aşgabatda yerli wagt bilen 03:00'da gonar. Ýolagçylara standart we plus narxnamalar hödürlenýär. Olar ýol goşlaryny alyp gitmek, biletler çalşyp ýa-da ýygyna gaýtarmak şertlери boýunça tapawutlanýar. Aşgabat Novosibirsk ugry boýunça ýygyna uçuş hem fiýşenbe gün amala aşyrylýar. Uçuş saat 04:30'da meýilleşdirilip Novosibirskka saat 10:15'de gonar. Mundan başga da S7 Airlines Ykjam Moskwa Aşgabat ugry boýunça gatnawlary amala aşyrýar. Biletleriň häzirki bahaty we gatnawlar baradaky jip-mejip maglumatlary aviakompaniýanyň resmi saýtyndan bilip bolýar.